Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü reddiye dersimizde bidgatçı ahunyň hadis bolmayan sözü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi şerifi deyip, hadis deyip halka aydıp ve öz batıl, şirk bolan anancına delil getirişini size eşittirers. Mundan öňkü bir näçe derslerimizde bul kişinin İslam'a, Kur'an ve sünnete ters yerlerini açıkladık. Reddiye derslerimizde dinlemedik doganlarımız olar alıp dinlep bilerler. Ol diye hadis-i şerifte geliptir. Ünsverin hadis-i şerifte geliptir diye İza tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ahlil kuburi. Yani sizler bir näçe işlerinizde müşkile, yani kıyınçılığa düşüp sergezan bolsaňyz, hiç bir gidere uğruňyzy tapmasaňyz, ölüp giden ulakan öwliýalardan kömek isläň diye. Hadis-i şerifte gelipdir. İza tahayyartum fil umur fasta'inu min ahlil kubur. Yani sizler bir näçe işlerinizde müşkülge düşüp sergerdan bolsaňyz, hiçbir gideri uğruňyzy tapmasaňyz, ölüp giden ulakan öwliýalaryňyzdan kömek isläň. Birinci bilen musulman doganlar, bu söz hadis däl. Bu hili sözlere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi diýip aýdylýan sözlere aslında Peygamberimiziň diýmedigi sözlere, yani Türkmençe toslama Arapça mawzu diýilýär. Mawzu hadis. Yani Peygamberimiz guruladyp din düşmanlaryň, bidgatçylaryň, musulmanlaryň içine fitne çıkarmak isleýänleriň ya da başka bir şoňa benzeş yaman maksatlar bilen Peygamberimiz guruladyp düzülen sözlere halk içinde hadis diýip aýradylan toslama bolan sözlere Arapça mawzu diýilýär. Mawzu hadis, Türkmençe toslama hadis. Ene şul ahunyň hadis-i şerifte diýip aýdýan sözü musulman doganlar toslama. Yani Ahl-i Sünnet'in hiç bir ıgtibarlı hadis kitabına gelmeye, hiç bir ıgtibarlı Ahl-i Sünnet hadis alimi bu sözü hadis diýmändir. Hiç bir sahaba bu sözü habar bermändir. Bidgatçylaryň kitaplarına ba. Hatta ınsar musulman doganlar zayıfam däl. Çünkü hadis adalgasynda zayıf, hasan, sahih diýip hadisleriň mertebesi var. Derecesi var. Käbir hadislere zayıf diýilýär. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelenligi anyk däl. Emma musulman doganlar zayıf hadisem bolsa hadis kitaplarına aslı bolýar. Ve kimin rivayet edeni bolýar. Ve ünswerin zayıfem bolsa senedi bolýar. Hadisin senedi. Hadisin senedi diýänimiz musulman doganlar Peygamberimizden kim eşitipdir, ol kişiden kim eşitipdir, ol kişi kime aýdypdyr şeýdip şol hadisi aýdanlaryň zynjyry bolýar, sepi bolýar. Emma bu sözüň musulman doganlar hiç senedi ýok. Aslında ulamalar bir hadise zayıf, hasan, sahih diýip höküm berende şol hadisin senedine seredip höküm berýärler. Emma bu sözüň musulman doganlar asla senedi ýok. Oyan kıdişim hiç bir ıgtibarlı hadis kitaplarımızda geçmeye, beter alimlerimiz näme diýerler? Bu söz batıl ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme töhmet diýip aýdýarlar. İkinci bilmeli zadymyz musulman doganlar, toslama hadisi halkın içinde ýaýratmak haramdır. Günäsem agyrdyr. Eger bir ahun sıfatlı kişi özüne ahun alim diýip halkın içinde toslama hadis ýaýradýan bolsa, bu näme alamaty? Bu o kişinin doğru dürüst ilminiň ýoklugynyň alamaty. Halka uğradyan zatlaryny dol anyklamaýanlygynyň alamatydyr. Jahilliginiň alamatydyr. Diýdik, toslama hadisi halkın içinde ýaýratmak haramdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de gelen hadisinde bu barada diye
Men haddese anni bi hadisin yura ennehu kezibun fehuve ahadul kazibin. Kim yalanlığını bilip durup menin adımdan bir hadis aytsa iki yalançının biridir diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bukhari ve Müslim'de gelen başka hadisinde bu barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve maq'adahu minen nar. Kim bilqaslayın bana yalan yönköse, yani dimedik zadıma didi diyse, dozakta yerine tayinlansın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem intak özü hayatta vakti bize haber veriyor. Gelecekte öz adından Peygamber didi deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gurladıp yalan zatların ortaya atılacaktığını ve bizi şondan ega ediyor. Ve kim şonu bilip durup yalanlarını bana yalan yönköse diye cehennemde yerine tayinin versin şol adam diye. Demek ne Müslümanlar onlar toslama hadisin. Toslamadığını bilip durup yayratmak haramdır. Ve ünsörün Müslüman doğanlar bir adeti insanın dimedik zadını didi demek İslam'da haramdır. Bir adeti insan Peygamber'e değil. Dimedik zadını didi demek haramdır. Emma bu bid'atçılar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in dimedik zadına didi deyip dururlar. Üstesine bu batıl yalan sözü Müslüman doğanlar näme delil getiriyorlar? İngul günah bolan şirke delil getirip dururlar. Ölülerden zat dilemeklige, kabirlerden medet yetiş kömek deyip şoňa benzeş zatlar diýmeklige delil getirip dururlar. Allah Teala'dan vahiy alıp duran Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in diýmediklerini didi diýmek Müslüman doğanlar ağır günahların biridir. Yani adeti insanın diýmediklerini diýmek haram bolup durka Allah'tan alan vahiy bilen ilmi börilen gurlayan Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in diýmediklerini didi diýmek Müslüman doğanlar ulu günahların ağır haramların biridir. Sebäbi Müslüman doğanlar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in diýmedik zadyny didi diýmek hem Peygamberimize hem Allah Teala töhmetdir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz özünden gurlamaya, Allah Teala'dan alan vahiy bilen, ilmi bilen gurlaya. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinin 3. 4. ayetlerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem barada şeýle diýe: وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحِيٌّ يُوحَى. Ol Peygamber öz hay-howasından gurlamaz. Onun size aýdýany vahiyden başka zat däldir diýe. Näme bolu diýmek Müslüman doğanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in diýmedik zadyny diýdi diýmek Allah saklasın hem Peygamberimize hem Allah Teala töhmetdir ve günahı gaty agyrdyr ve haramdır. Diňe toslama hadisi birje ýagdaýda aýtmaklyga ruhsat berilýär. Halka şol sözüň toslamadygyny bildirmek üçin. Yani insanlar, adamlar allanmasın, habaryňyz bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýdi diýip şeýle bir söz ýaýradýarlar. Şul toslamadyr, allanmaň diýen niyet bilen aýtmaklyga ruhsat berilýär. Başga ýagdaýda toslama hadisi aýtmak bolmaýan musulman doğanlar haramdır. Emma görşüňiz ýaly, eşdişiňiz ýaly bu bid'atçy ahunanyň toslamadan aýtmak aňyrda dursun. Bundan höküm çıkarıp ölülerden dile geçsen bolýar diýýär. Yani aslında tevhid bilen tersleşip otur, Kur'an ve sünnet bilen tersleşip otur düşünse. Üstesine näme diýe? Öz bid'atyny we delilsiz zatlaryny gollamayan musulmanlara Wahhabi diýip ad takýa. Ve halky biri-birine düşman edip agzal edip ýörler. Türkmen sahrada da Türkmenistanda da şoň özü we şoň izine düşüp ýörenler musulmanları öz bid'atlaryny kabul etmeýänlikler üçin biri-birine Wahhabi diýip düşman edýärler. Halky azaşdyryp ýörler. Allah Teala bulara hidaýet etsin. Üçüncü, bellep geçmeli lazım musulman doğanlar bu batıl sözü aýdylýan zat gösgönüce Kur'an-ı Kerim'e ve sahih hadislere ters gelip dur.
Çünki näme diýilýär bu batyl sözde? Dar ýagdaýda galsaňyz, kyn ýagdaýda galsaňyz, işleriňizde bulaşsaňyz, fasta'inu bi ahlil qubur. Gabyrdakylardan ýardam soraň diýe. Gabyrdakylardan ýardam talap ediň diýe. Emma Kur'an we sünnetin bize öwredýäni musulman kişi Allah Taala'nın eline bolan zatlar Allah Taala'dan dilemeli. Her işinde, her ýagdaýda musulman Allah Taala sığınmaly. Misal üçin her işimiz biz näme diýip başlaýas? Bismillah diýip başlaýas. Naharymyzda Allah Taala'nın ady bilen başlaýas. Naharyp bolamyzdan Allah Taala'nın ady bilen tamamlaýas. Öýe giremizde Allah Taala'nın ady bilen, öýden çykymyzda Allah Taala'nın ady bilen. Her işte, her adımda musulman kişi bir Allah Taala sığınıp Allah Taala'dan yardım dilemeli. Iň wärkisi hajatxana gireňde de aýdylýan doga we jinlaryň şerrinden Allah Taala sığınýas. Kana Kur'an we sünnetin bize öwredýän şol. Kur'an we sünnetde gelen doga dileklerde bize öwredilýän şol. Musulman kişi her ýagdaýda hemişe Allah Taala sığınmaly. Bizi yaradan Allah, rızkımız beren Allah, bizi bizden gowy bilýän Allah Taala biziň eýämiz. Biz hemişe Allah Taala umyt baglap, Allah Taala'nın eline bolan zatlar bir özünden dilemeli, bir Allah sığınmaly. Kyn ýagdaýda galsak, dar ýagdaýda galsak, Allah Taala ýalvarmaly. Misal üçin musulman doganlar biz her gün namazyň her rekatynda farz bolsun, sünnet bolsun, namazyň her rekatynda Fatiha suresini okaýas. Ve Fatiha suresinin 5. ayetinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diýäs. Yani näme diýmek? Manysy biz diňe sana ibadet edýäris ya Allah we diňe senden ýardam dileýäris diýäs. Yani musulman doganlar, ölülere yetiş, medet, kömek diýip ölülerden dilek edýän kişi entek näme üçin namaz okuýanyny düşünmedik kişidir. Ölülere yetiş, medet, kömek diýip ölülerden dilek edýän kişi entek namazı okuyan Fatiha suresini düşünmedik kişidir. Ölülere yetiş, medet, kömek diýen kişi göze ulayas gora wori gaýtarmyş atajan özüň gaýtara wor belalardan ya şuna benzeş sözler diýip öwliýalary ölüp gidenlere yüzlenýän, sığynýan, olardan bir zat hantama bolýan kişi entek Allah Taala näme üçin iman edenine düşünmedik kişidir. Allah Taala Furmanda onlar Kur'an-ı Kerim'in Neml suresinin 62. ayetinde aýdýar: "Amma yujibul muztarra iza da'ahu ve yekshifu as-su'a ve yej'alukum khulafa'al ard. A ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun." Kyn ýagdaýda galan kişi Allah Taala diýär, kyn ýagdaýda galan kişi ýalwaryp doga dilek edenne dilegini kabul edip ondan ol kıyınçılığı ayırayan ve sizi yeryüzünde halifeler edip koyan kim? Allah'tan gayrı ilah bar mı? Siz qatı az ıvrat alyanızı diye. Yani Allah Teala bize soraya. Siz kıyın ýagdaýda galyp, dar ýagdaýda galyp, müşküle, kıyınçılığa seze var bolup, ýalwaryp dilek edeňizde siziň dilegiňizi kabul edýän kim? Bir Allah Teala. Onda näme üçin musulman gidip dar ýagdaýda galsa oňa muňa ýalwarmaly, nerden çykan zat bul? Ene nerden çykanynda şoňa meňdeş bidgatçy ahunlaryň, şoňa meňdeş toslama zatlary esaslanyp tapýan zatlary. Kur'an we sünnetde bu zatlara delil tapmarsyňyz. Allah Taala Bakara suresiniň 186. ayetinde diýär musulman doganlar Peygamberimize wahy edip: "Ve iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." Ey Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamberimiz yüzlenip Allah Teala diye, ey Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bennelerim senden men barada sorasalar, men olara yakinirn diye. Dilek edenin dilegini kabul edýärim diye. Bu bidgatçylar näme diye? Biz günahkar,
Guna Allah Teala dile getsek dilegimiz kabul bolmazlygy mümkin. Şoň üçin biz öwliýa ýalbarmaly, o da bize Allah ýalbaryp berýär diýip şeýdip öz ýandan öz pikirlerini öňe sürýärler. Emma Kur'an beýdiýen ok. Kur'an'na Allah Teala beýdiýen ok. Ene eşitip oturýarsyňyz, Kur'anyňyz bolsa açyň özüňiz okan. Ey Peygamber diýär Allah Teala. Eger bendelerim senden men barada sorasalar, men olara ýakynlaryny Allah Teala men olardan uzakdyryn diýen ok. Ya bolmasa günahkar bendelerim dilegini kabul etmerin diýen ok. Allah Teala nerden çykarýaňyz siz bunu? Allah Teala günahkar bendesiniň dilegini kabul edýär. Ya Rabbi men bir günah etdim. Men bir ýalňyşdym. Men bir günahkar benden diýip boynu bükük bolup öz günahyny boyna alyp bagşlanma dilep ýalbarsa, Allah Teala günahkar benden dilegini kabul edýär. Günahkar benden dilegi kabul bolanok diýip nerden çykarýaňyz? Allah Teala dilek edeniň dilegini kabul edýärni. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Müslüman doğanlar İbn Abbas, sahabe İbn Abbas radıyallahu anha nesihat edip Peygamberimiz diye İza se'elte fes'elillah ve iza ista'ante festa'in billah. Dilesen Allah'dan dile, yardım dilesen Allah Teala'dan yardım dile diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmendir, plan mazardan dile, plan Peygamberden dile, dünýäden aýdan soň menden dile, yetiş ya Muhammed diýip sallallahu aleyhi ve sellem men Allah'dan dilep bererin diýmendir sahaba. Dilesen Allah'dan dile, yardım sorasaň bir Allah'dan yardım sora diýär. Allah Teala'nın elinde bar zatlardan gurrun diýär. Musulman doganlar öz ara insanyň güjüni yetip bilýän zadynyň gurrundan zok. Demek nämeken musulman kişi her ýagdaýda Allah Teala sığınıp Allah Teala dilek etmeli. Bul batıl hadiste aýdylýan zat gözgönüce Kur'an we sünnete ters zatdyr. Musulman doganlar eger bu bidgatçylaryň diýişi ýaly ölleriň dirilere bu dünýäde peýdasy bolsady, käbir musulman ýurtlaryna munça kynçylyk bolmazdy. Seredigine Filistina näçe aý bäri eýýän musulman çagajyklar gyrylyp otyr. Bu bidgatçylaryň öňe sürüşi ýaly bu ölüleriň dirilere peýdasy degen bolsady, bu kynçylyklar bolmazdy musulman ýurtlaryna. Ya bolmasa şularyň yasama pirleri we tagsirleri wa keramat diýip halka allap ýören. Keramat görkezýär, keramatly pir diýip allap ýören kişiler bak ki olaň aglaby bölegi hakyky pir del, hakyky öwliýa del, keramatlarym ýok. Yalan sözleýärler. Sada halklary, sada insanlar allamak üçin. Eger şolaryň hakykatdan hem keramatlary bolan bolsa da şu ýagdaýda musulmanlara kömegi de gerdi. Emma görüşüňiz ýalakka olaryň güýçleri o zatlara ýetmeýän bolmaly. Ama bular şo sada adamlar şeýdip allaýarlar. Asıl musulman doganlar musulmanlara bela beterin gelmeginiň sebäbi imandan, tawhidden uzaklaşyp şeýdip toslama hadislere dogry diýip ýaýradyp ýörsäň, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in diýmedik zadyna diýdi diýip ýörsäň, Peygambere töhmet atyp Allah Teala şirk koşup ýörsäň, ana şonda bela beter gelýär. Şonda bereket gidýär. Ölülerden musulman doganlar bir zat han tama bolup ýörmek hem dine ters, hem akla ters. Kur'an we sünnet bize näme öwredýär? Allah Teala iman etmeli. Allah Teala ibadet etmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öwredişi ýaly. Ondan soň halal ýaşamaly we dünýäwi işlerde sebäbini tutmaly. Bilim almaly, okumaly, öwrenmeli. İslam bize şunu tavşyrýar. Ol ilim ýok, bilim ýok, hiç zat ýok. O mazara gideli, bu mazara gideli. O hastalyk bolsa bu mazara git. Plan hastalyk bolsa plan mazara git. Bagtyň açylmasa plan mazara git. Bu haýsy din? İslam adal bul. Akla da ters. Emma musulmanlara şu zatlar näme diýip öwredýärler, şoňa magdaş bidgatçylar. Kur'an ady bilen, hadis ady bilen şeýdip musulmanlaryň arasyna batyl düşünjeler salýarlar we musulmanlaryň ýyza galmagyna sebäp bolýarlar şu hili adamlar. Käbir kişiler düşünmeýän ýerleri we şüpheleri we
Derrew şu zatlar aýdýan o näme diýe? Şefaat meselesini orta atdy. Yani peygamberlerin şefaati ýokmy? Awliýalaryň şefaati ýokmy diýip, şehitleriň şefaati ýokmy diýip, şefaat meselesini orta atyp, ölülerden dilemek bilen şefaati bulaşdyrýarlar. Musulman doganlar, peygamberleriň, şehitleriň, takwa weli adamlaryň şefaati hakdyr. Kim şefaati inkar etse, dogry ýoldan azaşan bidgatçydyr. Emma olaryň şefaati bu dünýäde däl, ahiretdedir musulman doganlar. Iki zady bulaşdyrmaly. Ve şefaati bennesinden dilenmeýe bu dünýäde. Ölüp gidenlerden bu dünýäde şefaat dilenmeýe. Bu dünýäde şefaati, olaryň şefaatini isleýän bolsak, peygamberleriň, şehitleriň, awliýalaryň ol şefaati Allah Taala'dan dilemeler. Ya Allah, peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin, şehitleriň, awliýalaryň şefaatini bize de nesip et diýip dilemeler. Çünki şefaat Allah Taala'nın elinde, Allah Taala ruhsat berenden soň peygamberimiz, şehitler, awliýalar ahiretde şefaat etjekdir. O şefaat isleýän bolsak, peygamberimize laýyk ümmet bolmaga gaýrat etmeliler. Bu bidgatçylar musulmanlar, bu bidgatçylaryň bu ölülerden dilep Allah'a şirk goşup ýörmekleriniň şefaat bilen hiç il bağlanşygy ýokdur. Siz anlatmasınlar bu meselede. Bu hili bidgatçy ahunlar barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize diýe. Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Thawban radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýe: "İnnemâ ahâfu alâ ümmeti el-eýmetel muzillin." Ümmetim üçin niye azaşdyrýan imamlaryň şerrinden gorkýan diýe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hili adamlaryň şerrinden bize aga edipdir. Sada adamlar we ilmsiz adamlar bak görýär, sellesine seredýär, donuna seredýär, aksakal adam, o daşta wurana insanyň köplügi we eline okşaş börler taksirjan diýip eline medresesi we o ağzynda olup gurlaýar, ayet diýär, hadis diýär, arapça bir zatlar diýär. Derrew sada adamlar, ilmsiz adamlar, dogry akydan bilmeýän adamlar derrew şulara inanýar. Şeýdi we näme hak ýoldan azaşyp gidýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize aga edýär. Ümmetim üçin azaşdyrýan imamlaryň şerrinden gorkýan diýär. Din şoňa meňdeş adamlaryň eli bilen ýykylýar musulman doganlar. Toslama hadise dogry diýip, ýoklada bar diýip, ayeti özçe düşündirip, hadisi özçe düşündirip, şeýdip din ýykylýar. Ve ümmetin içinde gynansak da şoňa meňdeş insanlar kän, eýranda hasam kän. Şoň üçin her gören selleliğinize, her ahun bolana inanmaň. Duýgularyňyz bilen hereket etmeň musulman doganlar. Deliller bilen hereket ediň, soraň, gözleşdiriň. Bir kişiden el, bir näçe kişiden soraň. Emma bulan ýerine düşüp görýäňiz gözleri kör edýärler bulan. Bulan düşünjesinde diňe dünýäde şu öz kişiler we plan garjanlar we plan taksirjanlar we. Diňe şolar dini bilýär. Bulardan başka kişiler ya Vahabi ya bir zat bolýar. Eýem şu düşünjeleriniň özü şularyň dogry ýoldan azanlyklaryny görkezýär. Islam ilimleri diňe plan kişi bilen plan kesilen çäkli däl. Elbette akidasyny, dinini dogry ýerden delil esasyny öwrenen musulmanlar bu hili adamlara allanmaýarlar. Emma ahli sünnet akidasyny doldursa öwrenmedik doganlar, musulman doganlar şu hili insanlara allanýarlar. Indi şu kişi alim mukadip, allanyp ýören doganlarymyza nesihat. Allah Taala'nın razılığı üçin nesihat, gözüňiziň açylmagy üçin. Bu bidgatçylygyny bilýänler bilýär, ýanky diýişim dini dogry ýerden öwrenenler. Emma bilmän şulara allanyp ýörenler ba, näçe Allah Taala'nın razılığı üçin nesihat. Gözüňiz açylar ýalak. Şuňa alim diýip ahun sırap ýörenlerden soraň. Şu aýdýan hadisi, ýani hadis diýip aýdýan sözi çynmy ýa-da ýalanmy? Ve haýsy ygtybarly hadis kitabyna geçýär.
Ünswer musulman onlar haýsy ygtybarly hadis kitapda geçýär diýip soraň. Her kitapda geçeni alınmaýa. Şu hadisi haýsy sahaba habar beripdir? Şul adamyň şu hadis diýip aýdýan sözüni haýsy sahaba habar beripdir? Şu söze haýsy ähli sünnet hadisçi alim sahih diýipdir? Ene musulman onlar şu soralara dogry dürüst jogap berip bilmezler. Eger dogruçul we dürüst bolsalar we azda kän ilimleri bolsa, hawa toslama hadis we bu ahun ýalňyşdy diýip boýnalarlar. We bu kişe şul bidgatçy ahuna we şuň ýanlaryna gezip ýören dogonlarymyza nesihat. Öňkü derslerde de aýtdym, ýene gaýtalap aýdýan. Ya şulyň ýaşy uly barın nesihat edin. Tagfir bu yalan gururlarından elçek. Tövbe dip aydın. Bundan öňkü reddiýe derslerde de aýtdym. Bir kısan hadis ýalňyş düşünürýär, özçe düşünürýär. Gidin aydın. Ene tagfir sen o taýda beýdi oturýarsyň. Bärde halka toslama hadis aýdy oturýarsyň. Tövbe diýin. Halka da açyklasyn tövbesyny. Ene şu meselede ben hata etdim. O ýalňyşlardan el çekdim. Siz hem şu zatlardan el çekin diýip aýtsyn. Eger ahiriyette Allah Taala oňuny durup hasap berjeňizde imanyňyz bolsa, şu hatalardan el çekin. We şu kişiden eşitip şu sözi, şu gepini hadis diýip ýaýradan kim bar bolsa, internetde ya başga ýerde pozmalylar we kime ýaýradan bolsa şolary da habar bermeliler. Ana şul toslamaken şu zatlar pozun ýaýratmaň diýip. Eger toslamadygyny eşitenden soň ýaýratsalar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadiste duyduran kişilerinden bolmaklar, ihtimallar Allah'dan korksunlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi Buhari Müslim'de gelen hadisinde? Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebawwa maq'adahu minen nar. Kim bil kaslayn maňa yalan ýönköse, ýagny diýmedik adyma diýdi diýse, dowzakda ýerine taýinlansyn diýdi. Göreliň, ýene Wahhabi diýip töhmet etýäňizmi? Ya da haky kabul edip tövbe edýäňizmi? Allah Taala azyşyp gören doganlarymyzy hidaýet etsin we bizi we neslimizi, halkymyzy sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýolundan, sünnetinden, İslam'dan ayırmasın. Elhamdülillahi Rabbil alemin.